Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah nahmaduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we natubu ileýh we nestahdih. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebarek we teala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edipde, il-gün içerliňiz, dost-ýarlaryňyz, kowmy-hyşyňyz, dünýäňiz, ahyratyňyzy Beýik Alla abat etsin. Kynçylyklary, muşkilleri Allah Taala aňsat etsin. Ýer-ýurtlarymyz bereketden doly bolup, eziz Watanymyz amanlyk, emniýet, mähebbet, ittihat, iman, yslam, Kuran ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Magtymguly göňlüm ajap joş etdi, Erenler söhbetge bir gün duş etdi, Bir käse meý berip göňlüm hoş etdi, Ah, her wagt käsäň doly şarap tapmaz sen. Gürrüňe girmäkäk bir ýöne ýadaweri, indiki hepde inşallah Remezan aýdan önçäk ahyryn heftede. Indiki hefteden aňyrda tä mübärek aýa çeli üç-dört hepde inşallah tätil, mübärek Remezan aýa çeli bir mähenjerämizi raýat etmeli boljak, Kurany Kerim gözlemeli boljak we özüňizden-de içeriliňiz bilen Tefrihe, daşaryk çykmak ýadyňyzda boljak bolsa, oň üstüne-de gijeler-de gysgalyp barýa, saat on bolup barýa. Indiki heftede mübärek jelese bar. Remezan aýdan önçäk ahyryn jelese indiki hefte bolýa-da. Allah Taala köklese inşallah. Magtymguly göňlüm ajap joş etdi. Erenler söhbetge bir gün duş etdi. Bir käse meý berip göňlüm hoş etdi, Her wagt käsäň doly şarap tapmaz sen. Nygmat ýöräp duka, indi manasy-a belli bi, ýüregim joş etdi, Hudaýyň dostlary bilen oturyşmak nesip etdi, Hudaýyň dostlary maňa Hudaýyň yşkynyň, mähebbetiniň suwundan maňa içirdile. Eý, Magtymguly, gadyryn bil, bijire pursat hemişe kök gelmez diýipdir. Özüne aýtýar şo döwürde. Bir käse meý berip göňlüm hoş etdi, Her wagt käsäň doly şarap tapmaz sen, Mydam, mydam nygmat ýöräp durýan näldir, Nygmat ýöräp duka, Hudaýyň dostlarynyň jeleseleri ýöräp duka gadyryn bil diýdigi-de. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Saat on bolup barýar. Ýagny tagryban gijäň ýary bolup barýar şu mahal. Mübärek jeleser Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşyna şirket edeýin diýip, daşdan ýakyndan we köpüsi-de elhamdülillah jawan oglanlardan üýşmek nesip etmeli uly Allaň nygmatydyr. Eý musulman doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalamyň döwründe Ashaby keram ýagny pygambarymyzy görüp musulman bolanlar nihaýat istifadany, nihaýat aňrybaş haýyrlanmagy pygambarymyzdan haýyrlanypdyrlar. Mübärek sözünden, mübärek dem, dem, mübärek demlerinden Pygambarymyza hyzmat, hyzmat etmekden, haýyr-dogasyny almakdan we hatda başga bir mysallar ki şu gün geljek. Emma soňralarda ýürekleri agyrysa-da her zamanda beýik Allaň dostlary döräpdir, kän adamlar gadyryny bilmäpdirler. Meselen, hemmäňiz ýa eşdensiňiz, ýa zyýaratyna baransyňyz kim Sultan Baýezide Bestami. Öz zamanynda Bestamyň adamlar gadyryny hiç bilmeýänmiş. Tagryban on iki gaýtar şäherden kowupdyrlar, sen şu şäherde ýaşama diýip. Soňram ýene gelýänmiş, ýa getirýänmişler, soňram ýene kowýanmişler. Aý, sen gerekgä biziň obamyzda diýip. Her gezekde şäherden kowanlarynda Bestamda bir äpetler bolýanmyş. Bestam şäherinde bir dertler bolýanmyş. Oňam ýene wä, şu derwüşi kowansak, bolsa bolamaly-ha şu dertler diýip ýene getirýänmişler. Ýene-de bir mukdar zaman geçende ýene-de kowupdyrlar. Hulasa on iki gezek dagy kowupdyrlar-da. Ýa Hazreti Hoja Şahy Nakşbend Bahaeddin Buharaýy beýik pirler millionlarça adamlar Hudaýyň yşkyna geçmegine sebep bolan beýik ynsan öz zamanynda öz zamanyndaky adamlaň gaty yzaly kefini eşden beýik adamdy. Gybatyna, töhmetine gaty girýänmişdikler adamlar. Am o bende aýdýanmyş, Ba'dez mergem malum mişewet diýýänmiş. Nygmat baka gadryny bilmeýäňiz, ölümden soň belli bolar diýýänmiş. Nygmat din nygmaty we din adamsynyň nygmaty ýöräp duka nihaýat istifade etmek musulmanlaň wezipesidir. Din ýöräp duka we din ähli ýöräp duka nihaýat istifade etmek musulmanlaň wezipesidir, ýöne ýürek ýansa-da mydam bir bernama ýörüýäda, o-da näme? Bir adamlar nesipli we bir adamlarda mährum bolup galýarlarda. Hezreti Adamdan tä kyýamata çili bu bir ýörüýän bernamada. Bir topar adamlar haýyrlanýarlar, bir topar adamlar-da mährum bolup, ol bereketden gury geçýärler-de. Allah Taala hemmäňizi dünýäňiz, ahyratyňyzy abat, iman baýlygy, Hudaýyň mähebbeti we Allaň dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn. Geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyna. Geçen hepde gürrüňi geçdi, altmyş ikilenji mübärek ýaşynyň ahyrynda Pygambarymyz 150 müň sahabasy bilen haj edip-de, ýüz düýe gurbanlyk edip damak çaldy. Welemma nahara Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem da'al hallaka we hadaral ashab ýatlubuna min şa'rihi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam saçyny mübärek saçyny syrmaly bolupdyr. Saç syrypda oham Mekkeýe Mükerremäge baryp. Tawafy zyýarat çyn parz tawafyny etjekden. Onça saç syrýan päki el elinde päki bar. Elinde taraş bar saç syrjak. Şoňa gel diýipdir. Ol adamyň adyna Muammer diýýärler. Eý Muammer gel diýipdir. Saçymy syr diýipdir. Oňam sahabalar bir topar kän adam bolup pygamberimiziň döwregini daşyna alypdyrlar, her kim şo mübärek saçyndan aljak teberrik diýip. Oňam saç syrýan Muammer aýdýar, men Resulullah aleýhissalamyň mübärek üstünde durdum, mübärek saçyny syrjak bolup, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Ýa Muammer, Mekkeneke Resulullah sallallahu aleýhi we sellem min şahmeti uzuneýh, Kultu zalike min minenillahi azze we celle aleyye, Kale sallallahu aleýhi we sellem, Ejel. Mübärek saçyny syrjak boldum, Oňam Pygamberimiz aleýhissalam ýüzümi gözledi, Eý Muammer diýdi. Bilýäňmi diýdi, Muhammet pygamberiň mübärek gulagynyň ýumşagy seň eliňe düşüp du, uly bir geň zat dälmaý diýipdir. Eý Muammer! Äleme rahmet bolan tamam pygamberleň täji şoň mübärek gulagynyň ýumşagy seň eliňe düşüp du, ýagny mübärek gulakdan tutup ýuwaşjaçykdan saç syrmaly. Oňam ol Muammer ol saç syrýan aýdypdyr, Hawa, ýa Resulallah, Allaň maňa ullakan beren nemeti bu diýipdir. Pygamberimiz-de hawa diýipdir, Allah saňa beren nemeti bu, elhamdülillah diýipdir. Oňam mübärek pygamberimiziň sag gapdalyndan mübärek kellesinden bir päkini çekipdir. We şo mübärek saçy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şony Alla summa a'tahu Aba Talhatil Ansari liýaksime beýnen nas. Şony Alla Abu Talhaga ber diýipdir. Abu Talha beýik batyr sahabalaryň biri. Ohud urşunda iki-üç nefer pygamberimiziň töwereginde galýar. Şol pygamberimiziň öňünde durup gursagyny kafirlere gaşyn geren sahaba bi. Ýa Beýruha diýen bir gowy ýeri barmyş, bag-bustanly. Ýa Resulallah, men şu bagy gowy görýän, şuny saňa berýän, sadaka diýip kime berseň ber aga diýen sahaba dagy. Eý Abu Talha şuny adamlaň arasynda bölle beribe diýipdir. Indi bir-birden berer, kesip berer, iki-ikiden berer, indi ony Abu Talha paýlamaly. Sa'altu ummel mu'minin Aişete Sıddika radıyallahu teala anha min eyne hâzâ şa'r ellezî indekunne Bir adam aýdýar taryhda enemiz Hezreti Aişaň elinde-de şo mübärek saçdan bardy. Bir gün soradyk, Eý, enemiz hezreti Aişa, şu Resulullaň mübärek saçy seň eliňde näjire bar diýip. Ýerden geldi şu saç. Pygambarymyzdan haçan aldyň? Onda enemiz hezreti Aişa aýdypdyr, Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam haj edende saç syrýan adama saçyny mübärek saçyny Syrdyrdy we oham Ebu Talhaga berdi adamlara paýla diýip, şonda adamlara ýeten mukdar maňada ýetdi diýipdir. Ine bir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir teberriklik alyp, ýagny nahaýat istifadany edip durlar ha. Pygamberimiziň mübärek sözüni tutmak, äsl istifada haýyrlanmak, Pygamberimiziň hyzmat etmek Pygamberimize bir-de çyn Pygamberimizden haýyrlanmak, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň haýyr dogasyny almak. Mübärek deminden haýyrlanmak we bu tada mübärek saçyndan-da haýyrlanyp durlar-da. Teberriklik almak bolupdyr-da. Bi sahabalar Resulullah aleýhissalamyň çyn ýarlary teberriklik alyp, ony haýyrlanýanmyşdikler. Dine hytmat edýänmişler. Bir beýik adamlardan teberrigimiz bar-da bolsa, öýde goýsaň-da özüne görä berekedi bolsa bolar. Bolardam elbetde. Emma yzyny dikgat ediň, meň aýtjak bolýanym iş yzyndan belli bolýar-da. Hezreti Ebu Bekr Syddyk aýtýar, Men-de şo tada gözläp durdum diýýär. Adamlaň eline mübärek saçdan paýlanyp durdy, men gözläp durdum diýýär. Şonda Pygambarymyzyň ýakynragynda okaýaýyn teberrük. Kuntu anzur ila Halid ibnil Welid seýfillahil meslul razyýallahu anh. Ve huve yekul ya Resulallah nasiyeteke. La tu'sir biha aleýe ahadan fedâke ebî we ummî. Pygamberimiz mübärek saçyny syrdyryp durka, Halid ibn Welidi gördüm. Kän ýerleri feth eden Halid ibn Welid hemmäňiz tanaýansyňyz. Hijazda, Yrakda, Şamda, Farsda, Araplaryň içindäki kafirler bilen, mesihiler bilen, mejusiler bilen, Yragyň içindäki her tüýsli adamlar bilen uzak jeňlerde mert bolup, goşunyň öňünden giden sahaba Halid ibn Welidi gördüm. Pygamberimiziň ýanynda durup, Ýa Resulallah, şu alyn saçyňy maňa berewer diýip, şeýle gabap durdy diýipdir. Ýa Resulallah, mübärek alyn saçyň, şu maňlaýyň üstündäki, kelläň öňündäki saçy enem-atam saňa fidýe bolsun, ýa Resulallah, şu saçy menden başga kişä berme, maňa ber ýa Resulallah diýip durdy diýýär. Hazreti Halid ibn Welidi gördüm, mübärek pygambarymyzyň saçynyň alyn saç diýýärler, şony maňa ber diýip durdy. Oňam ony Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam alyn saçyny Halid ibn Welide berdi. Halid ibn Welid-de alyp, gözüne çekip, agzynda goýdy şo mübärek saçy. We kana yej'aluha fi miqdami qalansuwatihi fela yalqa jaman illa faddahu. Abu Bekr Siddik aýtýar şuny. Oňam Halid ibn Welid ony börüginiň içine jaýlady diýýär. Özi ýa bir haýýat, bir tikip bozup bilýän adama berdi, şo mübärek saçy börügiň içine jaýla diýdi. We jeňe girende şo börük, şol papak şo börük bilen girerdi, şo mübärek saç-da maňlaýynyň üstüne şony köklärdi diýdi. Her üýşmelek bolsa, üýşmelek kafyrlaň üýşmelegini ýaryp içine girerdi. Teberriklik etipdir-de. Teberrigi alyp hyzmat etipdir diýsene. Teberrigi alyp hyzmat etipdir. Hijazda, Şamda Rumyň goşunlary bilen meýdana savaşa girende, Yrakda savaşa girende, Farsyň içinde savaşa girende, Ýazdejerdiň patyşahysynyň eteginde Farmandehide oturan adamlara nama ýazanda, şo mübärek pygambarymyzyň alyn saçyny börüginde goýup jeň meýdanlara girýänmişdi. Hazreti Seýfullah Halid ibnil Welid razyýallahu anh. Ine şuňa Resulullah aleýhissalatu wessalamdan nihaýat istifade etmek we şu istifada haýyrlanmak bilen-de dine hyzmat etmek diýýärler-de. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek saçyny Syrdyryp bolandan soňra, Sümme efada sallallahu aleýhi we sellem ila Mekketil Mükerreme rakiben. Diýesi bilen Mekkeýe Mükerremä gaşyn gaýdypdyr. Şol saç syrylanda Minäde saç syrylýar. Haja gidenler bilýändir şol çadyrlaryň arasynda her kim saç syrdyryp başlaýar. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgeýi Mükerremäge gaşyn gaýtdy. Tä parz tawafyny ýerine ýetirer ýaly. Oňam parz tawafy etdi. Sümme jaa sallallahu aleýhi we sellem ile sikaýe. Oňam hajylara süýji suw paýlanýan ýere gaşyn gelipdir. Parz tawafy edenden soň. Ejealtum sikaýetel hajji we imaratel mesjidil haram. Hajylara süýji suw paýlaýanmyşlar. Hurmany, kän hurmany bir suwa oklamaly, suwa goýmaly. Hamana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özi mübärek öýünde edýän işi. Agşam liwana bir agaçdan çeňklegli mübärek liwany barmyş Pygamberimiziň. Şo mübärek agaçdan liwanyny içine suwdan doldurdyp, şoňa hurma oklatýanmyş. Ertir irden turanda şony içýänmiş. Bir wagt özüňizden çürim-de, haýyrlanmadan çürim, saglygyňyzdan çürim, kuwwatlanmadan çürim, käde-käde içseňiz beter bir teberrik hem sünnet hem dermandyr. Biz özümiz-ä ýedi hurmany guýýas, bir liwan suwa, ulakan liwan suwa. Her hurmany ýaryp-ýaryp içine oklaýaň. Agşam goýaňda, ertir turup-da içämalla. Om ýedi hurmaň güýji suwa çykýa, suwuny içip töpüni äpberämalla. Şol hurmaň içindäki gudrat, şol numuw, ruşd, hemme güýji suwa gaşyn geçýär. Ohm hurmany iýip medäňe agramlyk düşürip ýörmeli däl bolýada. Suwuny iç akana, töpüni äpberämaly. Käde-käde bolsa, hususan-da erki adamlara ýokumy kärräk-da tä zenanadan. Gyzgyny kärräk bolansoň, Hususan-da bir adam ertir irden işe gitjek bolsa, çaý-suw-da iýip-içmesi kyn bolsa, agşam hurmany suwa ýatyryp-da, ertir bilen şony içip gitse, sobhanalyk ertirlik iýmände gitse, öýlä çenli gaýgysyz şoňa gowy kuwwat bolýar. Medesinde-de hiç agram-da ýok, bir liwan suw içip giden adam daby. Indi men gürrüň başga ýaňa gitmäýin. Hajylar-da Mekgeýi Mükerremede haja gelenlere süýji suw berýänmişler. Bu süýji suwy paýlamak-da Abdulmuttalybyň oglanlarynda we agtyklarynda barmyş. Abdulmuttalyp kim? Hak Resulullahyň kakasy-da, dädesiniň dädesi, kakasy. Abdulmuttalybyň ogly Abdullah, Abdullahyň ogly Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi wesellem. Ohm şu her ýurtdan haja gelen adamlar şu tawaf edenden soň ýa tawafdan öňçäk Kuwwatlanmadan çürim, şol Abdulmuttalybyň agtyklary, oglanlary süýji suw berýänmiş, şolara baryp, şolardan alyp, bar şo tak barsaň, hamana bir çelek-çelek süýji suw bar-da. Üýşmeleklerde sowuk suw goýulyşy ýaly-da, şol pygambarymyzyň ýakyn garyndaşlary kän süýji suw bejerip, hurmany suwa ýatyryp, şony myhmanlara berýänmişdikler, haja gelenlere. Ine muňa sikaýetul haj diýýärler, haja gelen adamlary suwarmakda. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam tawafy zyýarat ýedi gaýtar aýlanyp parz tawafyny bitirip süýji suw içmäne barypdyr. Festasqa sallallahu aleýhi we sellem. Jemaat gowy dikkat ediň, ozal-da dikkat etdiňiz, ýöne bir mäkämräk hemmämiziň bir gowy bilmeli zadymyz. Oňa pygamberimiz-de çemarap şo süýji suwdan içmäge barypdyr. Zemzemiň suwy däl ha, zemzem guýusynyň gürrüňi däl ha, şo ýaňky süýji suwuň gürrüňi. Hazreti Abbas o süýji suwuň başyndamyş. Pygamberimiziň agasy-da. Oňam Pygamberimiz baranda, Ýa Fazl, izheb ila ummik fe'ti Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem bi şarabin min indiha. Fekale sallallahu aleýhi we sellem isqini. Fekale ýa Rasulallah innehum ýej'alune eýdiýehum fih. Fekale sallallahu aleýhi we sellem isqini mimma ýeşrabun nas. Oňam Pygamberimiz-de şo süýji suwdan içmäge baranda, uly milletde Pygamberimiziň mübärek töweregini alyp duranmyş. Oham Apbas aýdypdyr, Pygamberimiziň agasy, Häý ogul diýipdir, Fazl diýen ogluna. Bar öýde eneň süýji suw, arassaja süýji suw bejerip goýandyr. Arassaja suwa hurma oklap goýandyr. Bar-da git-de şony getir, Resulullah içjekdir diý-de eneňe aýt-da şony al-da gel diýipdir. Indi adamlaň içýän suwy ulukon-ulukon depbe çelek suwlar. Pygamberimiz-de şony içmäge bardy we şu suwy, süýji suwy adamlara paýlaýan Hezreti Abbas-da ogluny iberipdir, bar öýden arassaja suwy eneňe aýt ibersin diýipdir, içine hurma oklanan süýji suwy. Pygamberimiz aýtdyr, Ýok, maňa şundan guý diýipdir. Oňam Hezreti Abbas aýdypdyr, Ýa Resulallah, muňa adamlaň eli degýär diýipdir. Hurma aljak bolup käde degýändir, teberrik diýip degýändir. Hulasa şuňa adamlaň eli degýär diýipdir. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Adamlaň eli degse degsin, şundan adamlar içip dur dämi diýipdir. Teberrik maňa-da şundan ber diýipdir. Men şundan içjek diýipdir. Isqini mimma ýeşrabun nas. Şu adamlar içýär dämi şundan diýipdir. Adamlar içýän bolsa maňa-da şundan ber diýipdir. Isqini mimma ýeşrabun nas. Adamlar şundan içýär dämi diýipdir, maňa-da şundan ber diýipdir. Hem adamla hoş bolar ýaly, pygamberimiz-de şondan içip dur diýip, Hem-de, eý jemagatlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özüniň bir mübärek bernamasy, mübärek etýän işiniň biri bar, şu arassa adamlaryň eli degen zadyny teberrik bilýänmiş-de. Meselen, ozal-da aýdandyryn, bir ylym, din ylmydyr-ha. Ozal-da gürrüň bolandyr, meselem, dähret kylaňda, biz kündükden suw akytýas, dähret kylýas-da, Pygamberimiz aleýhissalam-da käwagt şo jüre dähret kylýanmyş. Emma käwagtda bir legen, bir gaba suw guýýanmyş, şo suwdan ine mübärek aýasy bilen alyp, dähret kylýanmyş. Ohm eliňden damja-damja gatre-gatre şo suwa damanyň işgäli ýok. Bir eliňden o suwa damsa, eýni kürşgeden damdy hesap, liwandan damdy hesapda. Bir legen suwdan alyp, bir gap suwdan alyp-da, şeýle dähret kylýamyşdyk bir legeniň içine, bir boş legeniň içine, boş kerseniň içine, boş gabyň içine ýa ýere. Bir gaba arassaja suw guýdurýanmyş, şony getirip mübärek ýanyna goýýanmyşlar we şondan alyp-da ýere-de dähret kylýanmyşdyk. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da Medine-i Münewwerede musulman sahaba, sahabalaň, musulmanlaň şu dähret kylýan legenleri bar-da, şondan kädi teberrük diýip içýänmiş-de, musulmanlaň dähret kylan suwy diýip. Musulmanlaň dähret kylan suwy diýýänim o ýere dökülýän suw däl-ha, ýuwunjaň däl-ha. Ol dähret kylýan arassa suwdan. Şondan heý el göterilýär, heý eliň menen suw göterilýär, heý eliň men suw göterilýär. Şonuň üçin köne ulamalar aýdýandyr, bir-ä aby zemzem, zemzem suwuny turup içilýändir, bir-de haýsy suw? Dähret suwy turup içilýändir. Dähret suw şafa diýdigi şo dähret suw şafada. Dähret suw şafa diýdigi bir gapdan şeýle alyp dähret kylýaň, alyp dähret kylýaň, heý şi barmaklar, şi aýa, şi el, şi penje, heý şoňa degýä we şo legenden, şo gapdan suw göterýä we şo suw teberrik bolýa. Şo suwdan köne pirler, ulamalar, salyhynlar gije turup namaz okaýarlar, şo suwdan ýa eli bilen alyp dik durup içýänmişler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özüniň dähret kylana dursun, şu musulmanlaň dähret kylan legeninden-de içýänmiş-de, teberrik diýip-de. Nagadar şu gürrüňiň özüniň nagat teberrigi bar. Gysgaça gaýta aýdaýyn, Abbas aýdypdyr, muňa adamlaň eli degýär diýipdir. Eli degse-de şundan adamlar içip dur dämi? Adamlar içýän bolsa maňa-da şondan guý diýipdir. Adamlar içýän bolsa şondan maňa-da guý diýipdir. Summa ata zemzem ahrajahul Buhari. O hem zemzem suwuna gaşyn gaýdypdyr. Oň gürrüňini alan aýdarys. Anil Muzani kuntu jalisan ma'a Ibn Abbas radiyallahu anhuma عند الكعبة الشريفة فأتاه الأعرابي. Fekale ma li ara beni ammikum yaskunel asele vel leben ve entum teskunen nebiz emin hacetin bikum em min buhl? Bir gün Käbäň ýanynda ýaňky gürrüňiň yzy ýöne 20 ýyl soňramda. Käbäň ýanynda Hazreti Ibn Abbas oturanmyş. Bir çarwa adam, ýagny mal üstünde ýaşaýan, Mekgeýi Mükerremäň töwereginde malyň üstünde, mal-garaň üstünde ýaşaýan adam haj etmäne gelipdir Käbäň ýanyna. Oňam maňa ýaňky süýji suwdan beripdirler. Oňam ol adam aýdypdyr, Eý, Ibn Apbas diýipdir, ol seň agylyň, illeň diýipdir, o tada bal, süýt, suwa garyp berýärler. Siz näme hurmany süýjütip berýäňiz? Özüňiz mätäçlikden etýäňizmi ýa bahyllykdan etýäňizmi? diýipdir. Bir mal-garaň üstünden gelen adam Ibn Apbasa şeý diýipdir. Ibn Abbas aýdypdyr, Elhamdülillah, ma lana min hajet we la buhl. Muny mätäç bolup ýa bahyl bolup edemzak diýipdir. Ýöne kadimen Nebi sallallahu aleýhi we sellem ala rahilatihi we halfehu Usame festasqa fe ateýnahu bi ina'in fihi nebiz. Pygamberimiz haj edende hurma suwy ýatyrylan berdik diýipdir. Hurma suwy ýatyrylan suw berdik diýipdir. Hurmany suwa ýatyrylan suw berdik, Pygamberimiz şondan içdi, galanyny Usäme hadymyna berdi we aýtdy, Ahsantum, ejmeltum, keza fasnau. Ajap süýji suw bolupdyr, beter gowy iş edipsiňiz, beter gelşikli iş edipsiňiz, şeýdiberiň, şijire paýlaberiň, hurmany suwa ýatyrylan suwy paýlaberiň diýipdir. Ahsantum, ajmaltum, kaza fasnau, şu etişiňiz gowudyr diýipdir. Biz diýipdir, Ibn Abbas aýtypdyr, pygambarymyzyň, pygambarymyzyň, pygambarymyzyň aleýhissalatu wessalam özünden eşidip, özüne-de içirip, şondan çirim şu ýol bilen barýas diýipdir. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Zemzem suwuna barmaka, süýji suwdan içeniň bir gysgaja gürrüňi boldy. Bir gysgaja iki ders bar. Biri hurmany suwa ýatyryp içmäň gürrüňi. Ýaňy-da bir yşara etdik. Ulkan saglyk, ulkan adama kuwwat, zäfden, ejizlikden çykarýan zadyň biri, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özüniň edişi ýaly etjek bolsaň, agşam bir liwan suwa hurma okladýanmyş, mübärek bir agaçdan liwany barmyş, bir çyzyk atan, çeňklegli, şo döwülmez ýanak daşyna bir demirden bir guşaçyk beripdirler-de. Soňra-soňralarda-da barmyş, Hazreti Imam Buhary aýtýar, Meň-de elime şo liwan ýetdi we bir gün şoňa suw guýup-da, Resulullaň derman liwanyndan diýip, Bismillah diýip göterip içdim diýýär. Hazreti Imam Buhary aýdýar. Beherhal, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bir agaçdan liwany bardy we agşam şoňa hurma okladardy, suw oklad, suwa suwdan doldurdyp hurma okladardy we ertir bilen turanda şony içerdi. Ertir öýlärräk-de şondan içerdi. Ertir ikindirräk-de içerdi. We şony içip görse bir azajyk tagamy üýtgän bolsa, ony dökdürerdi, içmerdi diýýär, äpberderdi diýýär. Azajyk tagamy üýtgän bolsa, şeýle görerdi, muny äpberäň, dökäň diýerdi. Agşam liwana guýup, ertir sop içmek käde-käde bolsa, beter gowy zatdyr. Saglyga, zehne, kuwwata, ýaňy aýtdyk, hususan ertir bilen basym işe gitjek adam özünde medesini, özüni hem ýeňil, hem kuwwatly etjek bolsaň, ullakan ýoldur. Bula bir ders, ikilenji ders, Musulmanlaň agzyndan galan zady iýmek-içmäň gürrüňi. Indi umuman, umumlykda, elhamdülillah, biziň beýik ulamalarymyz Buhara şerifden, Harazm şerifden, bir teberriklik köne ulamalardan Gelýän adamlar we ulamalar bir üýşmelikde, bir sadakalarda bir teberrik ahunjan arassa adam gaza iýende, nahar iýende şoň tabagyny paýlanylýanlyk şu pygamberimiziň öz eden işinden sabyt zatda şu. Hemmäňiz görensiňiz bir sadakalarda bir teberrik bir arassa adam. Dähretilje gezýän adam gazadan nahardan iýende, tamam bolandan soň doga edilmäkä, hamd aýdylmaka şo tabagy paýlanylýar, şo teberriklik musulmanlaň eli degenine şo. Arassa adamyň eli degenlikde. Allah rahmet etsin Türkmen ilimize mähbub taksirlaň biri Hazreti Amaý Şahun taksir. Bir gün bir sadakada otyrdy, biz-de şo märekede otyrdyk. Şo taksiriň agzyndan men özüm eşitdim. Amaý Şahun taksir Allah rahmet etsin aýtdy, Bir gün sadakada otyrdyk, bir märekede otyrdyk diýdi. Şo märekede-de Mürşidi Rabbani bolan Nazar ahun pir otyrdy. Nazar ahun Mahiri, Nazar ahun Taksir otyrdy. We Annagylyç ahun Nakşbendi bir-de otyrdy. Hemmeleri Allah rahmet etsin boldular. Amaý Şahun Tahsyr aýtdy, Bir gün bir märekede otydyk, Nazar ahun pir otydy, Allah rahmet etsin, Annagylyç ahun Nakyşbendi, Allah rahmet etsin, otydylar. We gaza iýip dukak, Nazar ahun Tahsyr etdi, mübärek agzyndan bir nohut ýanjak bir zat saçagyň üstüne gaçdy. Bir arçynanda etdi we iýip duran gazasyndan, çeýnän gazasyndan bir nohut ýanjak saçagyň üstüne gaçdy. Annagylyç ahun tagsyr derrew şony barmagy bilen alyp, teberrikdir diýip agzyna salypdy, iýdi şony diýip aýdýar. Ohm Amaş ahun tagsyr aýtdy, Bu zamanda dagy edilermikam şi işler diýdi. Gaýta eýdeýin, hemmeleri Allah rahmet etsin mollalar dag ýaly beýik ynsanlar. Hudaý o bendelere jenneti ferdews bersin. Nazar ahun tagsyr otyrdy saçagyň başynda, gaza iýip durdylar, nahar iýip durdylar. Annagylyç ahun tagsyr Nakşbendide otyrdy. We Amaýyş ahun tagsyr-da şonda oturanmyş. We Nazar ahun tahsyr nahar iýip durka, bir üsgüren ýaly boldy, arçynan ýaly boldy we mübärek agzyndan bir nohut ýanjak saçagyň üstüne gaçdy. Annagylyç ahun tahsyr Nakşbendi derrew şon alakany agzyna oklady, Teberrikdir tahsyrdan diýip aýtdy. Şi çyn din gadymdan hatda Hazreti Gawsy Agzam Hazreti Abdulkadyr Geýlany Kuddise Sirruh uly millete wagyz berende aýdýanmyş, Salyh arassa adamlaň iýip bolandan soň tabagyndan datjak boluň bereket bardyr diýýänmiş. Hazreti Gawsy Agzam Abdulkadyr Geýlany Kuddise Sirruh aýdýanmyş, uly millete wagyz edende salyh arassa adamlaň Eli dähretli, el-aýagy dähretli gezýän adam, arassa adamlaň naharyndan galandan datjak boluň, teberrikdir, bereket bardyr, pespälçilik bardyr, mähebbet bardyr diýip aýdýanmyş. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek süýji suwdan içeniniň bir gysgaja dersi boldy. Aby Zemzeme-de barýanlygyny aýdyp, o hem tamam ederis. Süýji suwdan-da geçip, Zemzem suwuna barypdyr. Süýji suwdan geçip, Zemzem suwuna barypdyr. Sümme ata sallallahu aleyhi we sellem Zemzem. Fekale sallallahu aleyhi we sellem Lawla en yaglibekumun nasu aleyha ya velede Abdülmuttalib lenezeltu fesakaytu ma'akum. Lawla en yaglibekumun nasu aleyha ya velede Abdülmuttalib lenezeltu fesakaytu ma'akum hatta aza'al hable ala hâzihi eşara ila atikihi sallallahu aleyhi ve sellem. Zemzem suwundan maňa suw çekiň diýipdir. Oam aýdypdyr, Eý Abdulmuttalybyň oglanlary diýipdir. Guýyň başynda siz durýaňyz diýipdir. Şon Abdulmuttalyp-da zemzem suwuny gazanlardan-da Ismail janyň döwründe suw çykýar, soňram niçe ýüz ýyllap zemzem suwy gömülýär-de, soňram ýene Abdulmuttalyp gazyp başlaýar. Hem Abdulmuttalybyň oglanlary-da Zemzem suwunyň başynda durýanmyşlar. Hem Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Eý Abdulmuttalybyň agtyk-çowluklary, oglanlary, öwlatlary, perzentleri diýipdir. Maňa-da şu Zemzem suwundan beriň diýipdir. Ýene bir teberrük okaýyn. Lawla en ýaglibekumun nasu aleýha. Lenezeltu fesekaýtu ma'akum. Hatta ada'al habl ala hadihi. Siz sogap iş edip otyňyz diýipdir. Zol guýudan suw çekip hajylary suwaryp otyňyz diýipdir. Biter ulakan iş etýäňiz diýipdir. Men-de düşüp-de, şy zemzem guýusyna sallanan tanapy şu gerşime alyp-da, gowa-gowa, bedire-bedire suw çekesim gelýär, ýöne men şeýtsem, adamlar-da şeýtjek bolup, tanap siziň eliňizden gitjek, size rähm edip şuny edemak diýipdir. Ýogsa men-de şu sogap işe şereket edesim gelýär diýipdir. Teberrüken gaýta aýdaýyn. Eý Abdülmuttalybyň oglanlary diýipdir. Mende düşüp diýipdir, düşüp diýýäni düýäň üstündemiş. Şon her bir şuluklyk bolupdyr. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam maslahat bilipdir düýäň üstüne münüp aýlanmany. Oňam Eý Abdülmuttalybyň oglanlary diýipdir. Mende düşüp, şu zemzem suwundan suw çekip, şu tanapyny suw çekemde, şu gerşimde goýup, suw çekip, şu hajylary suwarasym gelýär. Siz sogap iş edýäňiz diýipdir. Ýöne men beýtsem, hä, şeýtmek-de hajyň bir işimika diýip adamlar düşünip, her kim özi suw çekjek bolup, sogap iş etjek bolup, Sünnetmişdik diýip adamlar gaýym durarlar we siziň eliňizden tanap gider diýip gorkýan. Siz şo hormatyňyzda, şo mekanatyňyzda, şo menziletiňizde, şol şerafetiňizde durar ýaly men düşüp suw çekemak diýipdir. Ýogsa men-de şundan düşüp şu sogap işe şirket edesim gelýär diýipdir. Oham ol mübärek ýene-de zemzem suwundan içip, ýagşy ganyp, oham mübärek agzyna ýene suw alyp, şony pyşyrdadyp mübärek agzyndan şol gowa, şol bedrä guýup, onda zemzem guýusyna gaşyn yňdarypdyr-da Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam. Allah Tagala ýaşaýşyňyzy iman baýlygyndan doly etsin inşallah. Indiki hepde Remezan aýdan bäri ahyryn jelesämiz inşallah indiki hepde. Hudaý Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Eziz watanymyzda emniýet ýörisin, mähebbet ýörisin. Bir Alham üç Kulhuwalla okýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il günümize doga edeýliň. Okaberiň. Jelil ahun hoja çaý goýun ilahi amin. Kän doga et diýip tabşyryrlar we hatymlar okypdyrlar, tesbihler okypdyrlar. Müşkilimiz bar diýipdirler. Öwlat hakynda, yrsgal hakynda, maryzlar hakynda, merhumlar hakynda hemmelerine doga et. Il-gün watanymyzda amanlyk ýörisin, bereket ýörisin, yrsgal ýörisin. Allah Taala hiç haýsyny namarda zar etmesin. Ämin jan Hudaý. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Sultanal Alamin. Amin ya Mujibad Da'awat. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Sultanal Alamin. Amin ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.